İstanbul Kadıköy'de 80 ýaşyndaky ýarawsyz türk watandaşyny seredýän türkmen bakyjy Merjen Allakuliýewa Alzheimer hassasy garry aýaly sebäpsiz ýere urup, onuň saglygyna zeper ýetirdi. Türkmen bakyjynyň bu eden jenaýatlar enäniň öýünde gurnalan gizli kamera ýazgysy arkaly suwd edilip, Türkiýanyň polisiýasy tarapyndan tutsak edildi. Ailece çok yıprandık. Annemi öyle görmeseydim dedim. Kör olmayı istedim. 80 ýaşly ýarawsyz enäniň gyzy Merjen Allakuliýewa 2018-nji ýyl lezetinde seretmek üçin işgär tutandy we onu öz maşgalasynyň bir adamsy ýaly görüp, hemme zadyny şoňa anandygyny gurrun berýär. Türkmenistan bakyjy Merjen Allakuliýewa Türkiýanyň kaziýeti tarapyndan 4 ýyl 2 ay azatlıkdan mahrum edildi we içeride 26 gün oturandan soň emigrant gullugyna uğradyldy.